Şu günler güneşli diyarymyzda garawumyň göýek dony bürünen ýaýlalaryny, gojaman köpet dagyň, ýaşyl begret ýapynyň beýikli pesli baýrlaryny, aga ýany otlap ýören dowar türleri, täze dünýäniň owlak gudlaryň nurany hem görkany keşpleri, pasyllaryň soltany baharyň tebigat gözelligine gözellik çaýýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda mallarçylygy ösdürmek, onu milli iqtisadiyetimiziň has girdejiligi we düşünçli buğdağyny öwürmek, şeýle hem mallarlar barada edýän hemayet gollawlary, her bir iş güni zähmet edermenliklerini besleýän mallarlaryň has duruk bilen hem netijeli işlemegine galkındyrdy. Ýylyň bereketli gelmegi, ýaz otundan doýum bolan dowarlaryň ine gany ösüp agramlaryny almagyna mümkinçilik berdi. Ahal ulaýatyň dowardarlary tarapyndan owlak guda almak mewsumi garawum we dağ etekleriniň giň öýre meýdanlarynda, çemendarlyklarda, ýöreýte saýlanyp alynan zerur şertlerden üpşün edilen öýre meýdanlarda guruldy. Şonuň netijesinde boldy dowarlardan alınýan sagdyn owlak gudaryň sany gün saýyn köpelýär. Owlak guda mewsumi üstünlikli tamamlamakda etraplaryň dowardarlary agdybirlikde tutanaýly dähmet çekdiler. Şeýlelikde welaýatyň marlarlary şu ýylda dowarlardan owlak guda almak bardaky meýilnamany artyk bilen ýerine ýetirdiler.